Pygamberimiz aýdypdyr-da, Idâ mâte ibnu Adem, Pygamberimiz aýtýar, An-nasu niýamun, adamlar ukuda diýýär. Idâ mâtu intebehu, ölende oýanýar diýýär. Daňdadak bir diş görersiň, o lokan gasryň bar. Hawa, hadam haşamda tamam elini gowşuryp durlar. Dört-bäş tane maşyn bir gapdaldan. O bir gapdal derýa urýar. Bu gapdaly bag. Bu gapdal ulakan park. Bu gapdal ulakan meýdan. Halanyňy edip duruň, halanyňy edip duruň, halanyňy gel diýip duruň, halanyňy git diýip duruň. Düýşüňde bir äjip bir menzere görýärsiň. Bir wagtda şeýle argyldatýarlar näme? Tur, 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 tur namaza tur. Gözüňi açýaň, ýeri ýumrukýaň. Hä, diýişmiş diýip diýýärsiň. Dünýe şo musulman dogan. Özüň kim gaýy aýlanyp gezip ýörsiň, inäle kim öljek. Osam şol güni gaýgy etmeden çim Allah bizi iberdi. Walla billa tilla. Şu dünýe zindigi etmeli ýer däl. Allah meni seni şu dünýä zindigi etmeden çim ibermäpdir. Şu dünýe zindigi bejermeli ýer musulman dogan. Ve lenebluwennekum hetmin hetmin Allah bizi synajak diýipdir. Azmaýyş ýer. Gitmeden çim gelipdir musulman dogan. Osam şu zindigiye teýýarlyk tapmaklyk Her bir ynsanyň wezipesi şo. Pygamberler gelipdir, şuny aýdypdyrlar musulmanlara.